Çyksa haýyr-ýagşy habar kimden al Çar dag Çandybiliň soltany Görogly begden. Görogly beg Çar dag Çandybiliň soltanydy Çar dag diýen manysy dört dag. Gara dagy, Hasar dagy, Ýyldyz dagy, Üçgümmez dagy diýip daglary bardy. Görogly begiň dädesine Adybeg diýerdiler, ondan öňkülerine Jygaly beg, ondan öňkülerine Mömin beg, Müpmin beg, Aman beg, Zaman beg diýip at bererdiler. Hemmesem Çandybilde han, soltan, beg, begzada bolupdy. Görogly beg dädesinden galan 40 ýigidiň başyny jemläp Çandybile soltan boldy. 40 ýigidem hyýal taryp taryp etsek, baş tonna Sapar Köse Sapar Mährem diýerdiler. Ondan beýlekilerine Däli Mätel, Handan batyr Taýmaz beg, Weli Hyrtman, Hajy Sumsar, Beki Saňsar, Iýse doýmaz, ýatsa galmaz, gitse gelmez, enesi kowan, atasy käýän, nan ýarty, nan çeýrek, oba gezer, gürrüň bozar, bir gün tapsa, bir gün tapmaz, Gurban aly, Meret aly, Baýram aly, Sapar aly, Balym süýji, Mirem Gammar, Öwez jan diýibem kyýamatlyk ogly bar erdi. Şu ýigitler bilen elmydama awda-şikarda gezerdi, bu günem aw awlap, gulan kowlap, yza gelýän wagtlarynda, Sapar Köse Göroglyň gapdalyna geçip aldy, Aga, bu gün kän awuňam ugry bolmady. Bärden gitsek dogry bararys, mundan gitsek aýlanyp bararys, ondan gitsek o ýoldan, mundan gitsek bu ýoldan diýip, aldap, ogşap Genjim begiň sürüsiniň üstünden alyp geldi. Birküç sany ýigide-de aýtdy, Baryň, Genjimiň maly kän, dünýäsi kän, hä sürüsiniň içinden semizinden atyň öňüne birki sany işşegi basyp gaýdyň diýdi. Aç gelýän ýigitler buýruk ýokardan bolansoň atlan-ha atlan depe-dep gaýdyberdi. Çopanlaram taýagy ýeňsä tutup bulaň öňünden çykdy, Eý, ýigitler, habaryňyzy beriň! Aç adamyň habary bolarmy? Atly-ýaragly ýigit bilen taýakly çopan deň bolarmy? Kimsini tüpeňiň gundagy bilen, kimsini gylyjyň dessesi bilen urup ýykyp, süriň orta arasyna girip, hä semizinden hersi atyň öňüne birki sany işşegi basyp gaýdyberdi. Çopanlar ýüzi-gözüni gök-dalak edip Genjimiň galasyna, ýaňky ýigitlerem Görogly begiň galasyna gaýtdy. Genjim beg başaçyk aýakýalaň ylgap daşaryk çykdy, görse çopanlaryň üsti-başy elem-tas, ýüzi-gözi gök-dalak. Eý, çopan agalar, eýgilikmi? Aga, eýgiligiňem bilemak, beýgiligiňem Göroglyň ýigitleri gelip sürüň ýarsyny talap gaýtdy diýen. Emma şundan Genjim beg nebsine ejiz zaňňar ýeňleri çermäp, baldyrlary düýrüp, etek alty, ýeň ýedi, taýha sekiz, telpek dokuz, özi bilen on bolup zyňyp gaýtdy-ow. Gelse eýýäm ýigitler uran eken kebaby, uran eken şeraby, meý-mes bolup ala gykylyk bolup otyr. Bulaň ýanyna girse gowy bolmajagyny bilip Göroglyň ýekeje özüniň oturýan heremhanasy bardy. Içere girse Görogly beg süre düýpde oturan eken, giren ýerinde aýbogdaşyny gurup ýigrenjisini aşyryp otyrdy. Heý, zaňňaryň ogly, inim diýip ýekeje özüňi baksamam bakardym, bir topar ýalýagynam ýanyňa jemläpsiň, bulaňam men bakaýmy? Bidöwlet sen, salpaýak sen diýip gargynyp çykyp gaýtdy. Görogly oturyp oýlandy, Beh, däliň müň gepi telek diýseňem bir gepi gerek diýen ýeri anyg-ow. Gepiniň bir ýerinde bidöwlet diýdi, bir ýerinde salpaýak diýdi. Dogry aýtdy, bidöwletligime oglum ýok, gyzym ýok, salpaýaklygyma aýalym ýok, oýlanyp ýigitleň ýanyna geldi. Eý, ýigitler, bir iki sany kel tokly diýip men Genjim agamdan eşdibilen igenjimi eşitdim. Bu döwleti berýänem Alladyr, alýanam Alladyr. Döwlet berse bize-de bir il hatar döwlet bergeý diýip, owwal başdan Hudaýymdan döwlet gerekdir ýigide, ýykylaňda goldamaga medet gerekdir ýigide diýip, ýigitlerine hem öwüt-nesihat berip, hem gyjalat berip bir bäş keleme saýyp duran eken, gör bak näme diýerkä. Ýar owal başdan Hudaýymdan eý. Döwlet gerekdir ýigide gele. Döwleti mezher bolansaň, hümmet gerekdir ýigide. Atdyr ýigidiň ýoldaşy, oguldyr döwletiň başy, gyzam bolsa göwün hoşy, zürýat gerekdir ýigide. Atyn jaýynda baglaýan. Atyn jaýynda baglaýan. Kesip jigerin daglaýyn eý. Ölümde zaryn aglaýan naçar gerekdir ýigit eý. Atlanyň atarmaga, goltugyňdan götermäge, hak jaýyna ýetirmäge hossar gerekdir ýigit eý. Gala-gala sözleşmäge, gala-gala sözleşmäge, nerbugra dek dyzlaşmaga, ar-namysyňy yzlaşmaga dogan gerekdir ýigit eý. Işigi eýwan ojakly, duly derewşan saçakly, uzyn boýly, giň gujakly, gözel gerekdir ýigit eý. Goç ýigitler nesihatda, Goç ýigitler nesihatda, Muhannetler parahatda, Görogly beg ahyrýetde, Iman gerekdir ýigit. Haraý leýli, Haraý leýli, leýleý. Zürýat gerekdir ýigide eý, döwlet gerekdir ýigide o-o-o-o-o-ho-ho-ho. Eý.